Salam mehmani leşler tagamaly turmuşsyňyz. Biz siziň her biriňize jan saglygyny, maşgala berligini, iýdür, bähbetli tutýan tutumlaryň rowaj almagyny, halkynyň eşretli güne ýetmek üçin alad edýän tarpal tezanyň sakarlyğa türkmenmaşynyň janynyň sag bolmagyny, ömrüniň uzak bolmagyny dilek edip, Türkmen telewizionynyň sağlyk etmişler tarapyndan taýýarlanyp efire berilýän Iklerler oýunçy konsertinde başlaýar. Elbetde, aýdym adamlaryň göwün sırdaşy, aýdym saat adama ruh lezzet berýär. Bizim konsertimizin adından belli bolşy ýaly siziň hatlaryňyz esasynda taýýarlanýar. Siziň hatlaryňyz bizim konsertimizin hasary şol çykmagyna ýardam edýär. Ine bizim redaksiýamyzda bir hepsiniň içinde köp hatlar geldi. Men şu hatlaryň häzir käbirini size okap bereýin. Hormatly redaksiýa, biz şu hatda Garawy ekrannyň Bayramal Daýhan birleşiginiň 5-nji bölüminde ýerleşýän 10-njy umumy bilim berýän dünýä mektebiniň agdyr muallimler we teknik işgärler bolup ýollanýar. Hawa ýurt garaşdyrylmady, hemişelik bir taraplymyzy alyp beren mertebeti bilen prezidentimiz Sapar Murat Türkmenmaşynyň öňe sürýän adyl siýasatlary, täze bilim, müňün maksatnamasyna jogap edip, öz işimizi jogap we talagalayıp guraýar. Ýaş nesillerimiziň sagdyn ruhty, täk arasly we halal watanpärçilik ruhyny terbiýelenmek üçin aladanýar. Zihimmizi, bilimmizi, ihlasymyzy gaýrman işleýär. Türkmen Milli Telewizionynyň dörejilik işgärleriniň alyp barýan işleri bizim göwlümizden turýar. Etadanan islegler boýunça berilýän saat köpçü programmaňyz bize hasy ýaraýar. Egerde mümkinçilik bolsa, bizim üçin hem Zekin aýdymçy Gülşat Gurdubanyň aýtmagyna bir aýdym programmaňyza goşsaňyz biz sizden hoşal bolar diýip ýazýarlar. Salam bilen Ýalmurat Şarif, Dünýä Gözel Moşşyga, Begmurat Oradow, teknik işgärlerden Zeliha Abdurrahmanowa, Gulbibi Şirdostowa, Naziri Mehmedowa, Sivap Rahmedowa, Rahman Rahmedow, Nur Mehmet, Lal Mehmedow we mektebin direktory Sapar Haydar we beýlekiler. Ýene de Gülşat Gurdubanyň aýdymlaryny eşitdirmegimi haýyş edip, Beherden Serket Atriýadynyň eserleri Serdar Atabayev, Kako Janiyev, Elir İşanow, Tufanberdi Baysayev, Nurgulyç Atagelliýew daglar. Ýene de şeýle mazmunly hat Livat vilayatyndan Gülsere Badarbaýy beripdir. Daşugur vilayatynyň Türkmenmaşy Daýhan birleşiginden öýräý saňam agdyr maşgalasy aty beripdir. Ýerleşler diňiňiz aýdym bolsun, siziň üçin Gülşat Gurduba aýdym aýtyp berýär.
Edilleşler sizin her dinlejek aýdymyry Aşgabat şäherinde ýaşaýan Atamrad Barodowyň, onuň gyzlary Gülbaharyň, Bibi Gödeliň, Jemalyň, Şiriniň islegleri boýunça konsertimize goşduk. Ceneviden Fioryan'ın ýygyňda dogady bolundur dillerim senin. Balalaryň her haýsy bir diýdiňda saçlarym zipandır ellerim senin. Saçlarım zipandır ellerim senin. Kurban bulsan ele mehrim uçuğu dinanın merdani yuğum keçivi sen hormutta vata murat gerçeği daim kuşulandır bilerim senin. Daim kuşulandır bilerim senin. Hasretini dokuşmanın gizli hayratımdan kıyın günümü düzli el çeperlerim idin idin akı vurdumdur çöllerim senin bakı vurdumdur çöllerim senin. Oğul kapırmıra Türkmen başladı. Güllü Türkmenlerin büyül hoşudu. Bolonu boldu kez Huday işidi. Bir var yankıdan ilerim benim. Bir var yankıdan ilerim senin. Kurban sultanine mekrim uçuğu binanın mirdani yuvam keçivi onun kapırmıra Türkmen başladı. Bir baryan kazan ilerim senin. Bir baryan kazan ilerim senin. Bolunu bolcu kis Huday işidi. Bir baryan kazan ilerim senin. Bolunu bolcu kis Huday işidi. Bir baryan kazan ilerim senin. Mehriban illeşler Leyla Şadur Diýwanyň häzir kaýdyp berjek aýdymny Mary vilayatynyň Murgat etrafynda ýaşaýan Maýa Gödel, Ogul Keyik, Ogul Şeker, Ogul Çeper, Sultan Nabat, Bally, Aýna Gödel, Ogul Bagyt, Gülkamar, Şehribostan,
Ene vay balli bilen agdy bir maşgalas şün programmamda goşduk. Maşaktaki amanırda özün yetişer meni. Maşaktaki amanırda özün yetişer meni. Ya hadir biter meni, özün yetişer meni. Yar meni, yar meni, yar meni. Çenim olayım, özün yetişer meni. Gökte göğürçenim olayım, özün yetişer meni. Yahar biter meni, özün yetişer meni. Yahar meni, yahar meni, yar meni. Balıkta yaşan her tali özün yetişer meni. Balıkta yaşan her tali özün yetişer meni. Yahar biter meni, özün yetişer meni. Yar meni, yar meni, yar meni. Hocayı hıpcan ya talhatın, özün yetişer meni. Men sürmedim ruhu sapa, özün yetişer meni. Yahadır biter meni, özün yetişer meni. Yahar meni, yahar meni, yar meni. Bizim garaşdyr yurdumuzda täze talantly ýaş estrada aýdymçylary güde çykýar. Ine şolaryň birin
Röwşen ýoldaşy. Röwşen ýoldaş hem ýaşlygyna garamazdan täze-täze aýdymlar bilen dinleýijileriniň göwüllerini awlap durýar. Ine Röwşeniň aýtýan aýdymlaryna isleg bildirilip gelýän hatlarym gatry köp. Ine şolaryň her birini men size okap bereyim. Ine bu hat Mary welaýatyndan Reýim Kılıçdyň maşgalasy iýeripdir. Gadyrly redaksiýa. Biz sizin yer ýetýäniň şeýle güni efire goý berýän islegler boýunça konsert atly aýdym taýlyk etmişiňizde de ýerli tomaşa edýäris. Eger mümkin bolsa Röwşen ýoldaşyň aýtmagyna programmaňyza bir aýdym goşsaňyz biz sizden öýrenip hoşal bolardyk diýip ýazýarlar. Salam bilen Oğul Bibi, Nurjahan, Nurnawat, Maksat, Maya, Maral, hem-de Wefa, Reýim Kılıçdyň agdyr maşgalasy. Ýene de şeýle mazmunly hat Türkmenmanyň köpek dağ bölümine işleyen gaýylar Kızılgül, Ayna, Maral, Bibi, Güdül, Näzik, Gülnar dagy iýeripdir. Aşgabat şäherinde ýaşaýan baýlysyň ady bir maşgalasy Hally, Enebay, gaýylary Merjen, Gülşirin, Oğlu Haneli bilen Annanur dağım hatiýeripdir. Ýene de şeýle mazmunly hat Aşgabat şäheriniň çoğunly pasyologuna ýaşaýan Geldiş Öwelberdiýew maşgalasy on aýaly Amantäs, oğlu Döwlet, Röwşen, gaýry maýhadagy hatiýeripdirler. Edilişler bizim için Röwşen ýoldaş bir aýdym aýdyp berýär. Açıldı baktım, halkın Türkmenim halkın. Vatandır teci taktım, halkın Türkmenim halkın. Vatandır teci taktım, halkın Türkmenim halkın. Halk vatan Türkmen başı, halkın şık mehebdaş. O da hakay gördük peşi, halkın Türkmenim halkın. Halkın Türkmenim halkın, pehlivan edip halkın. Halkın Türkmenim halkın, şadiyan edip halkın. Ahallı Balkandaş olup Marileva peşinde. Şola diyeçmek hergi halkın Türkmenim halkın. Şola diyeçmek hergi halkın Türkmenim halkın. Halk vatan Türkmen başı, halkın şık mehebdaşı. Muda akay gördük peşi, halkın Türkmenim halkın. Halkın Türkmenim halkın, mehriban edip halkın. Halkın Türkmenim halkın, şadiyan edip halkın. Bir köprüde beşimiz ayaklayalashymyz. Başta Türkmen başymyz, halkın Türkmenim halkın. Başta Türkmen başymyz, halkın Türkmenim halkın. Halk vatan Türkmen başı, halkın şık mehebdaşı. Muda akay gördük beşi, halkın Türkmenim halkın. Halkın Türkmenim halkın, mehriban edip halkın. Halkın Türkmenim halkın, şadiyan edip halkın. Halkın Türkmenim halkın, mehriban edip halkın. Halkın Türkmenim halkın, şadiyan edip halkın.
Edilleşler Rahim Telip'in aýdyp berjek aýdymny zaman Türkmenistan gazetiniň işgärlerini islew boýunça hem-de Aşgabat şäherinde ýaşaýan Begnazar Özmämmedov hem-de Nurmämmed Uradmämmedowyň islewleri boýunça konsertine goşdyk. Dinleň dinçalyň mehriban illeşler. Mehriban illeşler biziň konsertimize ýygyry seretýän